Jürgen Habermas 1929 yılında Germanya'da dünyaya gelýär we şu wagt ýene-de Germanya'da ýaşaýar. Felsefe, sosiologiya we siyasat bilimleri bilen tanınan Habermas, Germanya'da 1930'ly ýyllarda gurulan Frankfurt okulunda 4-nji we son halkasynyň temsilçisi hasaplanýar. Pikir dünýäsiniň merkezinde Amerikan pragmatizmi, täze marksizm we tanqid kurumlary ýer almakdadyr. Başta siyasat bolmak şertiyle ahlak felsefesinde we toplum felsefesindäki ýakyn geljekde bolmasyny çakladyğı meselelerin çözgütlerini eserlerinde galama almışdyr. Olaryň içinde iň meşhurlaryndan biri de insan tebigatynyň geljegi adly eseridir. Habermas bu eserinde teknologiya arkaly ösen gen we medisina ugurlarynda insana getirilen täze özgörüşler we ütgeşmeleriň öňümüzdäki ýyllarda insan tebigatyna tarif edilmez derecede ütgödüp biljekdigini öňe sürýär. Onun üçin teknologiya nähili össe-de insan öz aňyny, bedenini we tebigatyny gowramany başarmalydyr. Habermas'a görä, eger muny başarmasa hiç bir ösüş insana we dünýäye bir peýda bermejekdir. Habermas ilkinci nowatda insan tebigatyna değişli meselelere felsefäniň näçe goşundynyň bolup bolmadygyny sereder. Habermas kadim felsefe bilen häzirki döwür felsefesini deňeşdirer. Filosofiýanyň kadymy çağlarda belli başly ütgemeýän manalarynyň bolduğunu, ýöne modern döwürde jemgyýetçilik ütgeşmeleri bilen felsefäniň bu ütgemeýän manalaryndan daşlaşandygyny belläp geçer. Mysal üçin kadim felsefe adam durmuşynyň itaat etmeli bolduğu bir dogruluk, ýani hakykat modeline insany hödürleýärdi. Emma bu ýakyn tarihlarda Habermas'a görä täsirini ýitirmäne başlapdy. Habermas'ın aýtmagyna görä, meşhur filozof Kant'tan soňky etika hakyndaky pikirler biziň näme üçin ahlakly bolmalydygyma jogap berme meselesinde kem galmana başlaýar. İnsan baradaky soraglar felsefe bilen birlikde beýleki ilim alanlarynyň da çägine girmäge başlaýar. Olaryň arasynda sosiologiya we psihologiya iň öň plana çykýar. Ýöne Habermas'a görä, häzirki wagtda felsefäniň mowdugy bilen etika we ahlak, psikoterapiýa we psihologiýanyň eline geçmäne başlaýar. Bu ýerde Habermas felsefäniň näme üçin psihologiýanyň etika alanynda eden işlerini felsefe öz içinde düşündürüp bilmesin soragyny sorar. Habermas'a görä, adamların doğru ahlak düşüncesini emele getirmesi başka insanlara, yani başka özneler bilen mümkündür. Çünkü ahlak bilelikdäki tagallaalary talap eder. Doğru bir ahlak pikiri ilham bilen ýa-da öňünden kesiplenip bilen bir zat däldir. Şonuň üçin insanyň özü bolup ýaşap bilmesi üçin başgalarına muhtaçdyr. Umuman, ähli ösüşler bilen bilelikde insana, yani özneli ve subjektif gatnaşyklary seretmek gerektir. Şeýlelikde Habermas soňky teknologiki we biologiki ösüşlere garamazdan postmetafizigin insan hakyndaky kesgitlemelerinde sessiz galandygyny öňe sürýär. Häzirki wagtda insanyň organik tebigatynyň oňa berýän zatlary bilen kanagatlanman, insan bedeniniň we beýnine müdahale etmek, täze goşunt goşmak hemmeler tarapyndan görünen bir wakaýa öwrüldi. İnsanyň bu ura nä derece girendigini seredenmizde Habermas'ın aýdyşy ýaly beden bolmak we barlyk eýesi bolmak arasyndaky fenomenologiki tapawut täze we gen galdyrjy bir hakykata eýe bolýar. Biziň bar bolan tebigatymyz bilen özümize sonradan berýän organik bolmaýan tebigatymyzyň arasyndaky araçak aýdynlygyny ýitirmäne başlaýar. Bu ütgeşmeleri amala aşyrmakdaky jogapkärçiligi bolan adamlara näme täsir eder we olaryň nämelerden täsirlenjek soragy esasy soraglar hökmünde biziň öňümizde durmakdadyr. Taňry bilen baglanşykly ahlak düşünjesi postmetafizik döwürde täsirini ýitirmekdedir. Habermas'a görä filosofiýa insan barada bu täze ösüşleriň öňünde dymdy we ilmi ösüşlere öz alanyndan garaşsyz bir ýagdaýda baha bermäne başlady. Emma indi dogry durmuş nähili bolmaly filozofik soragy täzeden sorulmany başlady. Habermas insan tebigatynyň gelejegi eseriniň birinji bölüminde insan bilen baglanşykly bolup geçen ýa-da baştan geçiriljek biyoteknologiki ösüşleriň diňe bir
ilim ve teknologiya bilen bağlanışykly injenerki uğurlaryny däldi, eýsen filozofiýanyň hem köp derejede eýlemeldigini öňe çykarýar. Adam genetiğinin esas guruluş böleklerini ayırmak ve gaýtadan gurulamak boyunca synan 1973 ýylynda ilkinji gerek üstünlükli geçirildi. Ondan sonra insan kök öýjüğünün insan bedeninin dışındaky genetik gözlemlere sedewar bolmagy mümkin ýagdaýa geldi. Bu düýünçejigi, yani embrioyu genetik taýdan dolandyrmak, genetik ilgiderliğin haýsy bir kesele sebäp boljakdygyny öňünden bilmek indi mümkündür. Şeýle de bolsa, bu operasiýalaryň diňe beceriş usullary bilen çäklenjekdigi baradaky jedel, ýani kararsızlyklar ortada açyk durmakdadyr. Siyasi cemiyetçilik ve parlament pikir tanışıklarında, misal üçün, ağır genetik hastaları bilen çäklendirilende halk köpçüligi genlerin ya da cinsiyetlerin üýtgödülüp bilinmegi ahlak taýdan kanuny ve kanun taýdan da döwletde kabul edilip biljekdigini ikrar etýärler. Şeýle kabul etmek, genetik beceriş mümkinçiliklerinin üstünlükli bolmagy bilen genetik kesellerin öňüni almak üçin edilýän çärelere çenli giňeldirip biliner. İş böyle de bolsa, genetik bir keseli peýdaly kabul edilip ruhsat vermek ya da zyany kabul edilip gadagalamak arasında bir tapawut bolmalydyr. Habermas'ın sözleri bilen aýdanynda, bu araça gaty bulaşyk bolansoň, düzediş genetik üýtgemegiň çäginde geçen genetik çäreleri durulmak, synansy gapma garşylygy döretýär. Bu ýerde serhetler bulaşyk bolansoň, takyk serhetleri keskitlemek zerur bolup biler. Käbir adamlaryň pikiriçe, şeýle ýagdaýda adam ömrüni araç gereç halyna getirmek, ýani insany madda hökmünde, zat hökmünde seretmek gutulgusuz bir soňa sebäp bolup biler. Teknologiýa insanyň peýdalanmasy üçin bir alet bolsa da, adamlaryň teknologiýa arkaly özlerini araçsallaşdyrmagy gaty täsindir. Kök öýjük gözlemleri bu kontekstde oňat bir misaldyr. İnsan organlarynyň klonlaşdyrylmagy, adam görnüşleriniň ýakyn wagtda öz biologik evolýusyonyny öz eline almak bilen ýüzbeýüz boljakdygyny görkezýär. Köp çekişmeleriň arasynda Habermas'yň bynjalyk etýän hadisa, öz hakyky tebigatymyz bilen özümüziň soňradan barlyk berýän organik materiallarymyzyň arasyndaky araçakleriň bulaşmagydyr. Habermas'ın esasy gyzyklanýan soragy şu wagtda çeli öz-özünden tebii bir ýagdaýda dünýä gelip ýetişen insan bilen soňradan insan eliyle bioteknologiýa tarapyndan tebii bolmaýan ýagdaýlarda emele getirilen insan organlary arasyndaky tapawut ortadan galdyrylanda türüň ahlaky we insanyň öz aslyny pikir edişi nä derejede ygtybarly bolup biler soragydyr. Şeýle de bolsa Habermas genetik materialyň yapay taýdan meýilleşdirilendigi baradaky bilimiň insan durmuşyny özbaşlyk emele getirmek erkinligini çäklendirýändigini we bu soňradan bolan bilen tebii bolan arasynda erkin we deň hasaplanýan simetrik gatnaşyklary pese gaçyrjakdygyny çaklap biljegimizi beýan etýär. Habermas genetik uğurda bioteknologik ötüşleriň bolup biljegini, etiki siyasi netijelerini öňe sürýär. Aslında bu täze gen ýasama çäreleriniň ahlak uğrundan ähli guruluşyny üýtgetjegini öňe sürmek ýalňyş bolup biler. Şeýle de bolsa, iň azyndan toplumda täze bir ahlak kadalaryny ele almagy talap etmekdedir. Habermas ahlagy tür etikasynyň içinde yerleşdirilmegi meselesinde birden köp ölçegiň bardygyny aýtýar. Bir taraply argumentin üstünde durmak meseleniň diňe bir tarapy bilen iş salışmagy aňlatýar. Meseleler köp taraply argumentlerden geçmelidir. Sebäbi bu ýerde entek dogulmadyk adam durmuşy hakda pikirleri östürmäge synanşyklyk söz konusudur. Nanoteknologlar adam organizmanyň möhüm proseslerine tehnikik goldaw bermek üçin insany we maşyny bir-birinden aýrylmaz bir meňzeş bolmagy maksat edinýän deshalar dizayn edýärler. Bu teknologiýada adamyň genetik guruluşyna laýyk gelýän robotlar adam bedenine yerleştirilýär. Bu bolsa adamyň özüni üýtgedip gurmagyny mümkinçilik döretýär we pikir önümçiliğini bolup geçen yerinde beyninin işini yokorlandırıyor.
Kompüter injinerleri de etten ve sünkten ibaret olan insandan has yukarı olacak maşinleri dizayn ederler. Şeydip adamın organik canlı bolmasındaki kemçilikler ve peskelçilikler yenileyer. Bu programma üçüncülüğü ile adam ölmezliğe ve bağı kamilliğe yetmeyi planlayar. Habermas bu ve muğa benzeş misalları insanın ahlak ýagdaýyny üýtgetmäge sığınanşan teknikalaşdyrmagyň derecesini görkezmek üçin berýär. Sebäbi entek gen teknologik ösüşler beýle bir aýgytly däldir. Şeýle de bolsa adam genomynyň, ýani genetiğiniň barha artýan manipulasiýalaryna we evolýusiýasynyň adamyň ösüşini öz üstüne aljakdygyna garaşýan genetikler tebii insan bilen insan tarapyndan döredilenin arasyndaky araçak bir-birinden aýyrmana sığınanşýarlar. Habermas'a göre bu yerde adam diýen barlygymyzyň umumy ütgösiz we ütgemeýän taraplary we bu ýol bilen insan hakynda keskitlemelerimiz dogruluk taýyn ýitirip biler. İnsan nämedir soragyna beren keskitlemelerimiz asyl manysyny ýitirer. Bu ahlak hakynda bildiklerimiz de täsir etjek noktalara çenli baryp ýeter. Durmuşyň jogapkärli agdalary we ahlak jemgyýetiniň deň agdalary hökmünde özümiziň ösüşimiziň we ütgemegimiziň tebii şertlerinde käbir ütköçüklikler bolup biler. Habermas öz genomumyz programmerlemek bilen bilimlerimiziň beden hökmünde barlygymyzyň ýa-da barlygymyzyň açaçanlygy ýoýup biljekdigini we şeýlelik bilen şahsiýetleriň arasynda döredilen öz boluşly täze bir görnüşiň dörejekdigini aýtýar. Bu pursatda Habermas'yň belleşi ýaly ilk başdan aýrylmaz esasy hukuklaryň guruçysy bolan insana mahsus durmuşy dol goramak mümkin bolman biler. Habermas'yň öz sözlerine aýdylanda genetik üýtgeşme beceriş edilen adam tarapyndan ryzalygy berdi hasap edilip başlanýar. Bu da jedelsiz aşa bozulmalar olan genetik näsalyklary esaslanýan keselleriň we maýyplygyň öňüni almak üçin gözeňinde tutunup bilinär. Beýlek tarapdan demokratik konstitusiýa ölçeginde gündelik syýasy durmuşyň agdalary bolan ahlak jemgyýetleri kimiň syrkawdygyna we kimiň sagdyndygyna keskitlemek mejburiýetinde galar. Häzirki zaman tejribe ilmleri muňa uly täsir edýär. Päsel bermeýän synçynyň garşy çykýan pozisiýony we synçynyň eksperimental täsirleri gadanmagy sığınanşan tekniki pozisiýon belirlenýär. Şo sebäpli kozmosa, gökdüzüne we galaksiýalary oýlanmak ortadan aýrylyp tersine garşy çykmana başladylar. Ilmiýleşdirmek sığınanşyklarynda pratiklerin köp bölegi ilmi tehnologiýalary ulgamynyň logikasy bilen keskitlendiği ve ütgedildi. Önümçiliğin cemiyetçilik görünüşleri hem bu ilmi tekniki ösüşe uygunlaştırıldı. Neticede yerine yetiriş dine bir görünüşü de çıkardı. Kuralı insan zat ýagdaýyna getiren eylemi, yani arasal edimi ortaya çıkardı. Şeýle de bolsa kural hareketlerinin tutuşu, guruluşu ütgetmeýär. Şol sebäpli ahlak we hukuk amallary häzirki wagtda durmuşymyzyň kadaly dolandyrmagynyň esasy sebepleridir. Häzirki wagtda genetik gözlegler saglyk we imitlenmek ýaly ugurlarda kanuny ýagdaýda kabul edilen işlerde dowam edilýär. Şeýle de bolsa iň soňky gen tehnologiýalary tebigatyň autodinamikasyny göz öňünde tutmak käbir ugurlardan sowulýar. Bu ösüşler öz-özümizi düşünmegimiz keskitleýän esasy tapawudyň ýitendigi düşünjesine eýe bolmamyza sebäp bolýar. Habermas'ın pikirce gen teknologiyası bilen adam tarapyndan döredilen ve tebii bolan arasyndaky tapawut bulaşýar. Şonuň üçin insan tarapyndan döredilen adamyň, ýani özüne we nesnenin arasyndaky çyzyk bulaşyp bilinmez ýagdaýa öwrülmekdedir. Bu ýerde özüň bolmak mümkinçilігiniň üstünde durmak zerurdur. Entek ana rahminde düğünçecik wagty genetiki gatyşma sedawar edilendigini öwrenen bir adam, fizik we akyl taýdan barlygy bilen baglanşykly çynlaky kynçylyklary başdan geçirip biler. İnsan bedeniniň kemçiliklerinden päklenmesi taýdan meýilleşdirilen bir insan bu baglanşygyň täsiri bilen we onuň farkynda bolup ýaşamasy zerurdur. Bu ýagdaýda etik nukdaý nazaryndan seredeninde bu arasallaşdyrmagyň netijesinde haýsy ölçegleriň bozulandygyna seretmek gereklidir.
Bu yerde şahsiyetin şahsi durmuşunu devam ettirmek, azatlığını kepillendirmek için umumi kadalar ulanılsa da ayrı ayrı durmuş dizaynlarını döretmek ve durmuşa geçirmek uğru yerlikli çeyklendirmeli değerdir. Başkaça aydalanda ehli cikmeciklikleri ahlak taydan baha verilmelidir. Bu birlikteki esas söz razılıktır. Adamın öz adına öz sözleri ulen men razı demeye mühimdir. Adamın özü olup yaşamak için içindeki bedenine kesekilik duymalı değildir. Habermas'ın sözleri ulen aydınlanda beden şahsi varlığının beyanıdır. Beden ulen birlikte merkez ve periferiya meninki ve başka birinin kiyalı duyguları öne çıkarıp başlayar. Habermas bu yerde ahlak meselesini dönüntüyerlik üçün insan bedeninin kemçiliklerden peklenmesi yalı gen becerişlerinin ahlak çeklerini ara alıp maslahatlaşar. Programmiyelenen adam ilkinci seredişte tebii tohumlandırılan adamdan tapağıdı yok yalak olup görünüyor. Adamın hasiyetlerini belli bir islega layıklıkta programmiyelemek önünde meyilleştirilen durmuş bilen bağlanışıklı sayılav azatlığını çeklendiriyen olsa ahlak meselesini döretyendir. Misal üçün önünden keskitlenen saat hünerini hüvesli ve öktev olması dışında bir pursat hükmünde seyredilende problem değildir. Ama dine şeyle uğru bilen adamın ömrünü çeklendirmek doğru olmaz bile. Habermas programmiyelenen adamın özü olma ukuyumunu pese kaçıryandan öne sürüyor. Bu dine bir ziyan yetirmeyen eysem şahsiyet katnaşıklarını öz oluşlu görünüşte tebii olandan başkaça hala getirip biliyor. Genetik ütgömelere sedevar olan adam bilen bu kararı veren adamın arasındaki katnaşık kadar keskitlenen ahlak kadarlarını düşünmek o arada cedellere sevap olup biler. Bugün geldiğimiz yerde biyoetik fikir alışmalarının köpölmesi kuturuğusuzdur. Bir adamın başka birinin yaşayış durmuşunun yerine yaşamaya münasiptığını ya da ona hakkı yoktuğu arasındaki tapavudu koyyandığı bilinçalık verici bir yağdaydır. Sebebi islendik neye doğru sayılavın neticesini tevekkülçilik hem hasılı olup toplumun hem insanın karşısına çıkmaktadır. Habermas genetik programmaların adamın cevap verme hukukunu elinden alyandığını öne sürüyor. Kabir iler tutulayan uğurlar esaslayan adam durmuşu arada biyoteknik kararlar bilen tanış olmaya başlasak normatif bir yağdayda özümüz ve hakikatimiz hakkında düşünüşümüz ve keskitlemelerimiz de ütkayar. Objektif ve kurallaştırılan özünün beyleki adamlar bilen katnaşıkları nehir tesir edecek diye cevap verip bolmacak soruların biridir. Bu yağdayda ahlak cemiyetine değişiklik olmak için bar olan tagallaları etmeli oluruz. Şöyle de olsa programmiyelenen şahsiyetin ahlak cemiyetine değiştiğini ya da değişti değildiğini cevap vermek yine de kıyın soruların içine girer. Habermas'ın fikirçe programmiyelenen şahsiyet üçün iki netice ortaya çıkar. Onlardan birincisi adam öz durmuşu ve öz durmuş hikayeti için cevap tercihlerini görüp bilmez. İkincisi önkü nesilleri bilen özlerini dengeştirende onlar bilen özlerini denk derecede görüp bilmezler. Bu yağdayda insan öz ahlaki durmuşunu terden keskitlemelidir. Sebebi emele gelen şahsiyet idine donup olmayacak bir yola girer. İnsanın öz başlık olup bilmezliği berk dengliği esaslanan birek hormat koyma mümkünçülüğünü de ortadan kaldırmağına sebep olur. Ilmi taydan ışıklandırılan hem olsa gen teknolojik çareler arkalı mümkün olan moleküler biyolojik düşündürüşlerin şahsi durmuştan önkü durmuşu nehili bağlanıştırıyandığını baha vermekli sağdan bir aklın yerine Habermas'a göre ılım alıp bilmez. Kıskaça aytsak, Habermas Adem Tebiatının Gelecek adlı kitabında häzirki biyoteknoloji ve genetik ösüşlerin Adem Tebiatının geleceğine nähili tesir edecekliği barada görün veriyor. Habermas şular ýaly ösüşlerin adamların durmuş derecesini ýokarlandyrajaktygını ýa-da adamın öýlerinden çykýan ýasama Adem tebigatynyň ýani ýapay bir insan tebigatynyň insanyň özü bolup ýaşamak mümkinçiligi elinden alyp almajagyny soragyny öňe sürýär. Oňa görä
bir insanın başka insanı öz islerine göre hayal edip döretmesi ve ösen teknologiyanın insan durmuşunu bir araç gereç ýagdaýyna getirip getirmediği üstünde insanların ve alimlerin yeterince pikir etmesi zerurudur.